Ketek kat okulyan näler. Ara kayınmol ağamcan. Bitir işini. Borgunlarcan gayrat et bolyan jyn. Wi, şu hatam sana hükman gowşur diýdi. Raman nitene. Owwa, Düşnükli. Bor, sağ olun. bolya, sağ olun. Salamu aleykum ağa. Aleykümselam. Beyur salam. Qowmiýa diýelim. Hey ağa. Salamla şön bolsaň ýöräber-de o. Bolya Juma. Beyul, şu hatırlı oku. Kerunu götür. Bolya getir. Meret maňa sen näme üçin öýkelep bereniň barda aýtdy. Menem sana jogap etip şu gat ýazmary bolýan. Bäbul, maňa senden başga hiç kim gerek däl. Bu ýemelerine, ýöne gurdaga. Dogrusyny aýtsam, men şu wagt oba aşma ýagdaýym ýok. Bir özüňiz kömek edäýmeseňiz, eger mümkin bolsa. Ben şunu alla, şu taydan garaňsyla. Gaýdymyň görmeýin. Aya yapıl, maňa tapıl. Aya yapıl, maňa tapıl. Aha. Yine. Şiirlerde hıvrına mağ olmalı. İhe.
Aya yapıl, maňa tapıl. Aya yapıl, maňa tapıl. Ine. Aya yapıl, maňa tapıl. Aya. Aha. Yine iri. Yine? Eger kudratı göreydiysem Eger kudrat göreydiysem dağlara bar dağlara Hayran kalıp duroydiysem dağlara bar dağlara Çeşmesinin kenarı var, kenarı var, kenarının enarı var Nalır kirde çınar var, dağlara var dağlara Asmanının zinetleri, laçın kosudur bürgütleri Ovalıdır ey kanatları, dağlara var dağlara Bakır coşar bol buluklar, teher sayrar kekilikler Kemer keser dağ keyikler, dağlara var dağlara Kemer keser dağ keyikler, dağlara var dağlara Mihmanına gülür yüzlü yigitleri sözü söylür Halal tağım halal duli dağlara var dağlara Halal tağım halal duli dağlara var dağlara Ol keremli dağlara Ay sağ ol Mergen Hey ağa. oğlum. Zehreme yardım ay oğlum. Sen nereden çıktın ho? Kim oğlu vardın? Vah aydımın ölmeyin idim Mergen ağa. Bolmadı da. Aydımın işi hayırlı. Öyle elimizden gelen at bey. Yine şu dutarı şavram kalkı versen aydımın özü coğuş ver ya. Oh. Be. Handur hani. Şu yanlışmasam sen Nur yağdın oğlu doğru. Ay Mergen ağa tanğır ekeniniz de. Hey köşük. Tanrılık Türkmenin kanuna vardır. Ve ehli Olar mı? Türkmene mahsustur. Yer ondan sen okuyamın ya işleyemın. Ay Mergen ağa. Şu an solun kitem yok menne. He, bolar köşük bolar. Oh. Okumalıram, işlemelirim. Her birimiz vatanımıza hayırlı iş edip öl koşanlarına koşmalıyız oğlum. Doğru aydan Mergen ağa. Bu meselede. Hey şun yalı Türkmenin köngülüne yakın güdül sehra yer. Başka yerde de bağımka. Bardır Mergen ağa, bardır. Yönü Edil Şloryalı, mes topraklı, bay tevi hazinalı bizimki yalı ülke hiç yerde yok mu kadiyen? Doğru aydan köşük. Vatı doğru aydan. Ana şeyli oğlum. Hudaya şükür yurt parahat asmanlık arasında ömrü yok bolsun arkadağımız. Şey deyin Mergen ağa, şey deyin. Aha. Bir min. Hovacı. Rayhan birleşin başlık soruya. Nemçin? İşe çağırıyor mu? Hay sağ olaca sen hemen beğenir aydın. Ha bolyadır bararın.
Bor ece bor. Pensiyandan habar tutarım. Bol ya. Bol. Muňa derede. Ine gördün mü? Aytdım ha, işin oňuna bor diýip. Ýöne adam däli sowdum. Dilimiz sen alır görsen. Bergen ağa tag bolun, men ýöräýin. Yer bol ya. Toyda Sağ ol, görşeliň. Toyda Bol ya, görşeliň. sağ ol. Sağ ol. Ýaxşy. Bakır coşar bulbuluklar teher sayrar kekilikler Kemir keser da keyikler dağlara bar dağlara Kemir keser da keyikler dağlara bar dağlara Ol keremley dağlara Ha, hani gel oğlum? Adatsan. Sen o mahallyňa bir tere diýäňmi? Hani bar hani mahallyňa aýlan oğlum. Bar hani mallar bärik gaýtar. Howluk magur oğlum, ýyklaýma. Gaýdym. Ha? Kim saň etse? Ýynak gidip dur diýip aýdaý diýdi başlyk. Bor Arslan Jumaýewiç. Ha, bolýa. Kakam yerine mi? Hawa. Yeködümü? Şu wagt maslahat gidip dur. Kaçan tururka? Ay, yarım saagada çekdeýem. Eger men sorady göründi diýip aýdaý, men döwlet standardyna geçek. Bolýa. Şöhrat, Ha. men sen bilen biraz gurrunum bardy da. Sen men bilen näme gurrun bolup biler? Men gowulgyan, gitdim.
Projektdäki çyzgyny nusga geçiriň. Düşündiňizmi? Çaltyrak yerine getiriň. Gelen Miraç. Oturun gelen ağa. Suwuň hilini barlak gördüňizmi? Barladyk gurdan. Ine güllerini ýadyna hatabat ýapmalyp gytsapdyr. Bizde işe başlan bir yaşlara da öwredin. Hawa, olaram işe içkin girişi bertirler. Okudur weli iş üstünde köp saat öwrenilýär ahry. 11-nji gatyň iç gotoglaryny suwuň hili pes. O nähil? Teki düşmendir. Onu özüm masterine barlap gördüm, şara bilenim. Onu yaş hünermenlerde görkezdim. Şeýlemi? Hawa. O nähil beýle bolýar? Aynı onu dört vurdan aç. Yok kardeş. 2 halta derek 5 halta ali barsız ayalap ziyan çek bilmez. İsrip haram deyip eşitmedin. Şunun önünde dört başlı onu. Bolmaly ýaly ders. Şondan yetjekdi yani. Öýüňiz çekersiňiz. Makul. İnnikilerine bek bolar. Taslamanyň resmi namalaryna hemme zat manat görkezlen. Şondan tähäçede gyşarmak gadagan. Men hemişe de gaýtalýan şu sözi. Standarda laýyk gelmedik işiň bir garşynam kabul etmerd. Ertirden ýygnanşamyzda men şu işiň hasabatyny soraryn. Suwuna ýan suwy yeter. Donuna ýan toýa diýipdirler. Ertere goýmar taşlyk. Şunun önünde dört. Başlyk. Men özüm hem aýlanyp barlap durarym. Bolýa, şeýdim. Büýle töreme işimi diýedik. İş diýilen gutorýan zat däl. Ente öňde etmeli işlemi köp. Dogrudanım etmeli işlemede köp gurdanay. Telewizorda görensiň-de. Hormatlar kadamyz türkmen telekeçileri barada öwül sözler aýtdy. Paýtagtymyzdaky gurulan berkarar sowda merkeziniň hili daşary ýurtlaryňdan gow bolmasa kim dälidi. Belbette biziň telekeçilemediň üstünde oý. Gurdan aç. Onda ýene bir edek işiňizde üstünlük ardy edýän. Halal rahmetimiz bilen hormatly prezidentimizin ynamly ödäp bilsek, biziň armanymyz ýok. Doğraýdy. Onu näme? İşe degişli sowalyňyz bolmasa ýerleriňizde bolyberiň. Artlansan birazcık ayak çek. Artlan, Dinleyen urdan ayç. getiren traktorlaryň üçin köp sag bol. Berekella. Başga da näil tehnikalar gerek bolsa arkaň ýutup bilersiňiz urdan ayç. Bolýa, gerek bolsa Bolýa. özüm aýdaryn. Şu getiren traktordan atýüz wagtyny ýetişdi diýen. Güllerini ýadyna melli Böyle işiniz şey barmy? bir Gurdan aç, ýeşak gördük bolýa. hem gülýäl bar. Bolýa. Gurdanay. Şu hatabatlary gowja barlap gol çekeýin. Güllerini ýadyna. Hey sizden bir ýalňyş tap bormy? Onu da öýüňden bir barlak görün gurdanay. Gurdanay. Hini de dolu anyňa ýetip okulyn. Ýöne kompýuterymyzdaky maglumatlary bir hili ellegen ýaly görýän. Owa gyýdym. Ay hiçle Gurdan Naýyç. Men ýöne maňa bir zat diýdiňizmi käňiz diýdim. Ýok, şekkel, eltäý. Bolýa. Gurdanay. Hasabatlary özüm täzeden gözden geçirerin. Onsoňam siz guruluşçy bolsaňyzam ykdysadyetden gowy baş çykarýaňyz. Güllerini ýadyna. Ykdysadyetden bu goltur hasabyndan baş alyp çykyp bilmesem bu işleň başyna baryp bolýam näme? Gaty dogry Gurdanay. Şoň üçinem özüňizi barlasaňyz gowy bor. Bolýa, barla. Onda men gidibereýin. Gidiberim. Gerek bolsam çagyraýyn Gurdanay. Bolýa, ýok man çağıryn. Bolýa.
Salam aleyküm Cuma. Boho, kerwen sağlık mı? Hava yaxşı. Taplar gowu mu? Gowy. Gelenin gowu olaydı. Seni başlık gözlep berdi. Ha bolya bar ayar. Sen bir bilom okuwatyn açmakçym ya ovada almakçym ha? Ay bilmedim de Cuma. Finansmalı öde. Ha, finans. Bolya. Sen onu bari ver. Aha. Menem häzir gelýär. Yaxşı. Ha bor. Gel Kerwencan gel. Salam kelkencan. Salam. Mümkün mü? Gel geç otur. Şol Ecemin piyent üçün arxiv resmi namalar var ya, şuun tayin molya diptiniz de. Ha bor siz başlaň ýanyna bar. Gelin onun men arxiv resmi namalaryny siz gelýänçiňiz taýinlaýar. Ha bor. Bolya. Başlık mümkün mü? Gel. Çağıran ekeniň Gurban ağa. Ha Kerwencan, Salam sağlyk. aleyküm. Çağırdım, geç otur. Men häzir vilayat häkimligine ýygynaga barýan. Aha. Ýüdi uro senem ýanym bilen alyp gidip, şo garaja baryp, taňa traktorlaryň birini berkitjek. Bolya. Dinleyen, Enes, Cuma agronom çağırın. o berde kavulxanada garaşoter başlyk. Berde mi? Hawa. Gelsin onu. Cuma ağa siz başlyk çağırýar. Başlyk çağırdyňyz mı? Ha Cuma geldin mi? Hawa näme hyzmat? Häzir kerwenim ýanym bilen alyp garaja barjak. Şo garajda traktorlaryň birini kerwene berkitjek. Soň eşigini çarşarsyň da. Bolya. Kerwen al, başga da ýaşy olanlardan kim mawarda alla ýaýla baryň. Ertir Nowruz geçirjek ýerine gowy edip gurnaň. Çäre dawara ul derejede geçmeliler. Şoň üçin ähli mümkinçilikleri bolsun. Aýlary dikişdiriň, agyllar bolsun. Goýun, atlar, düýe hemmesini bedäp şo ýere gertiň. Bolya. Ýöräliň onu. Bolya. Hiç adalet etmenim. Sen traktoryň melli, işlemeliýäriň. Şo taýyn çaltyrak ikisi taýynlamaly. Ýöne Gurban ağa. Aslynda men guruluşçy bolmak isleýän. Şeýlemi? Şol urdan gidip paýtagtda okaýsam diýen. Hemmesine de ýetişerdiňini. Ýöne men bulaý diýanym juda gysgaly işdir. Şo taýyn çaltyrak ikisi işdir. Galandan soň görüp berer. Ödüňem täze traktoryň bilen ikisi de gatnaşmalysyň. Sen nara da? Bolya. Sen başlygyň diýende hä diýäň. Ine ekste de ödüm kömek ederin. Gayrat et. Bolya. Tu ölüme.
Beni işlada alet etmeyiniyim. Emme zat gülýär bolup gider. Me açar alla ulogymyn. Ay men Al açarı, çekinme, al. İnider melek şu lofenki. men muğutlat almayını gurdaga. Hay özüm bola. Muğut delbi. Bu ulog sana täze işine sowat bolar. Bir kununum täzeýli öýde beller. İşe de yanvarın üçünden başlarsın nesip bolsa. Hani geç, geç. Ben häzir gelýän. Bolýa gurdaga. Näme? Kerwene men hiç düşünüp bilmedim. Qaqatyna çeksek beýle qaçma häsiýeti bolmaly. Yani täşkilecime çekaydım ka. Olama Hawada. Näme morsoç ayal gorusy yamanlygy sınat berim. Şte urun ýaşygydyr da. Ejesini örösü gelenler. Çoň çünem gidenler. An haber yerden çıkarla. Yoksa da men oňla telefona urlaşypdym. Geler ne diýipdi? Be, keň wagt geçdi. Näme üçindir gara beren ok? Yok, berde bir başka bir düşünşmedlik ba. Aha ol çağa mı kaçıp tezip börer yani? Yigit çıkıptır ahiri. Vay näme, ala detmesene qaqasy. Gelerle. Men häzir. Kaka, Oğuydum. kaka. Kergünün näme üçin giden aýdaýynmy? Näme şun gidipdir? O wara, Şöhrat ogluň wara. Oğu? Kergün hakykatdan hem kowdy. Men onu penjereden gördüm. Men olaň näme gurrun edenlerine eşitmedim. Şöhratyň uzadan pulunu alma. Diňe öz goşuna taksa menip gitdi. Şöhrat! Näme kaka? Kerwene sen bir zat diýdiňmi? Ay yok, men hiç tat diyemok, yan penglen çıkıptı. Şöhrat! Näme mollugy? Yeni dilin saklap bilmedimmi sen? Qaqaň ýüregini tuturaýsaň näme etjek? Aýtjak bolsam özüm bara. Çykyştaýdan. Bara toňo, tur diýen. Çeper, kes sesini. Gülnarı da gıygırma. Korkun öňürde öretjek bolma. Gülnar maňa hakykat aýtdy. Ýöne sen. Näme üçin menden gizledin hakykaty? Bar terbiýe berip bilşin şumy? Her sapar men oňa käýejek bolamda, ellerini serip döş gerýän. Ana netijesi. Hiçten hiç yaxşı deyipdirler. Şol oğlum düzelýän görüberers. Kime çeken pelakat bi? Şöhrat! Şöhrat! Gurt dursana. Köşeşdene. Eger şu yaştan soň paty putyňy alyp ataň oýuna gitmejek bolsaň erkeklerin işine koşulma bolýarmy? Gurt dursana. Beýtme. Şöhrat! Näme kaka? Dur! Gir içeri yalancı kezzap. Kaka beýtme. Qaqasy. Gir diýdim mi gir? Senem dur şu taýda. Kaka oyuna düştük ho. Näme değişmeýän bolan okmay? Yine yalan sözleyen. Oyun edenin bilen kerwan aýtman et, ben gidiverermi? Ha? Ogryňdan gel. Kaka dur. Dur. Şunu aýtsam şol bolan näme üçin halamanymy özüm bilemok. Nämeden gawynanymy bilemok. Kellen bir hili bolup pikirler geldi de şey deýdim. Kaka men bagyşla men beýle ýüregiň ardyryny etmedim.
papak kaydır ya. İnüyedin göy ala. Oo, inüyedin. Şöhratcan, Yaxşı gowy. mihman bilen tanış bol. Nuriyat dostum oğlu Kerwen. Tanadın mı? Hani on otsa terer? Yadıma düşýärmi? Çağa kaňal bay bile joýnardyň da. Al. O jaya gitdim. Salam. Çeper, siňe hiýle şeýdi. Nuriyat pahyryň edil özür. Bir almanik bölen ýaly. Gözlerem edil Nuriyat diýinki. Bir murty ýok diýmeden edil özü. Yadyňa düşýärmi? Kiçikkä öýlerine bar gaýdyrdy da. Hawa, tööleme yigit çykaýan ekeni. Ejeň dagam gowmy? Yaxşı gelince gowy. Qahan pahyram ýer gitdi de. Arkaýyn öz öýüňe ýal bolber oglum. Bor gence bor. Hawa. Bu näminni bizde ýaşamalymy? Elbetde oglum. Bay yigide gurludow. Sen biziň tohumymyza ysnat getirdiň. Diňe bide däl. Türkmen agaň däpde surun depelediň. Heydi öýüňe gelen mihmana bir gowurlarmy? Mihman ataňdan ul diýlen eşitmänmidiň? İýliň eşden näme diýer? Hana? Özüne ýaşlyk eden adamyň ogluny kowup goýupdyr diýmedilermi? Ýok, sen ýeke bu däl. Firmaň işine moňoraňa kow. Sen durmuşa gelli geçer garayan han oğul. Bu hakda soňurlaşarys. Yöneten ilki bir iş bitir. Kerwen tap. Bor kaka. Men Kerwene jaň eden gelip çağıraýar. Yok jaň etme. Ýerinden owa bararsyň. Ötür soragym ýanyň bilen gaýdarsyň. Eger başarmasaň, sen üçin şeýin gapy ýapyk.